Reyhan Horizmi 970 yılında Horizm bölgesinde dünyaya geliyor ve 1039 yılında vefat ediyor. Fıkıh, edebiyat ve tasavvuf ilimlerinde kitaplar yazar, öz dövründe meşhur alimlerin hatarında gazaplanıyor. Reyhan Horizmi'nin Mertebeler ve Kimlikler adlı eserinde insanın kılık kayfiyetleri bilen bağlanışıklı edebi parçalar beyan ediliyor. Reyhan Horizmi'nin öz eserini Mertebeler ve Kimlikler deyip adlandırmanın anlatında hem şol maksatlar yatıyor. Ol özünden öten ve döwürde şahıslarının aydan parasatlı sözlerini, cümlelerini, şığır teterlerini her babdaky mowzuğa laýyklykda tertipli beýan yerleşdirýär, insana mahsus olan mertebeler ve ayıp noksanlıklar hakda söhbet edýär. Bu eser bizim ata-babalarymyzyň mertebesiniň we noksanlyklarynyň göz başyna akyl ýetirmäne kömek edýär. Reyhan Horizmi kısaca Peygamberimizden öz döwrüne çeýle ýaşan alimlaryň insanyň artykmaçlyklary, ýani kämilligi we kemlikleri barada aýdylan ähli paýhasly sözleri bu kitapda toplap bize miras galdyrýar. Reyhan Horizmi'ye göre akıllı kamil olmadık musulmanın imanı ve kalbi düzgün değildir. Çünkü Allah akıldan hayırlı hiç zat yaratmandır. İnsan bağlası aklına göre alýar ve berýär. Aklına göre ceza çekýär ve sylalanýar. Adam oğlunun ehlisi akıllarına göre cevap berýärler. Riwayetlere göre Cebrail aleyhisselam akıllı, utoncu ve doğruçulluğu alıp Adam atanyň ýanyna gelipdir. Ol Adam ata yüzlenip haýsyny halaýan bolsaň saýla diýipdir. Adam ata akıldan hayırlı zady görmänsoň şonu saýlap alypdyr. Cebrail perişte utonç bilen doğruçulluğu bakıp siz iziňize dolanyveriň diýipdir. Ýok, biz akyl nirde bolsa şonuň ýanyna bolmalydyr diýip olar jogap beripdir. Taňry bendesine bagyş edilýän zatlaryň iň haýyrlysy näme diýip Horizmi'den soralanda ol kamil akyl diýip jogap beripdir. Onda eger akyl bolmasa näme diýip soralanda ol onda ýaşy edep diýip jogap beripdir. Çünkü insan bolmanyň iň oňat tarapy akly eýe bolmak we edep bilen bedenmekdir. Akly dolu bolan adamyň güç kuwaty kamil bolar. Ol gurply ýa-da sahydygyna garamazdan kem akyl bolsa noksan bolar. Ähli derdi derman bilen berje aýdyp bolmaz. Ýöne akmaklyk keseline şifa berjek derman ýokdur. Horizmiň awtsynyna göre Peygamber aleyhisselam şeýle diýdi: akyllyny 10 häsiýet bilen tanap bolar. Gidemlik edene mülayim bolar. Yamanlyk edene ziyan vermekden saklanar. Özünden ejizlere pesbäl bolar. Beýlekler bilen ýaşy işetmäge bäsleşer. Gürleşmek islese oýlanar. Ýaşy zady aýdar we baý bolar. Ýamanyň bar ýerinde dymar we aman bolar. Jenjelde peýda bolsa taňra bek uyar, dawagara gatylmakdan elini saklar. Awraýy iyili görse goşulur, utanç hayaly bolar, harsy dünýä bolmaz. Söwüşde garşydaşyndan üstün çykýan adam batyr däldir. Gahalanan wagty özüni saklap bilýän adam batyrdyr. Horizmiň agtarmagyna görä iň gözel kılykly 10 sanykdyr. Olar atasynda bolan oglunda, oglunda bolsa atasynda bolmany biler. Kulunda bolan hojasynda, hojasynda bolan kulunda bolmany biler. Allah Taala bu häsiýetleri öz halaýan adamsyna baş eder. Olar dileýişini sylamak, ýaşy işetene serpaý bermek, bela we tere sabr etmek, goňşularyň we dostlaryň hakyny ödemek, dogry sözlülük, garyndaşlyk gatnaşygynda üzmezlik, amanat zady awat saklamak, mihmansewer bolmak, ýaşy iş edeni sylamak, utanç hayaly bolmakdyr. Horizmiýe görä 3 san ýaşy häsiýeti özünde jemlän ýigidiň akyl insawy kamildir. Mätäje kömek edýän, arasyny üzen bilen gatnaşýan, yamanlyk edeni bagyşlaýan. Ýaşylykdan gowy hazina bolmaz. Bu dünýäniň ýaşylary ahiretiň hem ýaşy adamlarydyr. Sebäbi olar öz baýlygyny bu dünýäde ýaşy zady harjetýärler. Horizmiýden adamkäçilik hakda sorulanda ol sabırlylyk, takwalyk, batyrgylyk we sahylyk diýipdir. Asyllyk näme diýilende bolsa, himayetçilere dogan bolup düşmanlaryň göňüni tapmak diýipdir. Horizmiýe görä iline ýolbaşçy bolan hoja bolar. Taýpasyna serpaý ýapan beý bolar. Köpüň tagzim edeni dana bolar.
Oňa görä ýaşy adamlar rezerwlugyň bolsa hajatyny bitirip seni hoş eder. Boş gürleseň ol hem sypaý değişir. Mazlum bolsaň şatlandyrar, zalim bolsaň razy eder. Üstüne yüklenen zatlaryň ählisini ýerine ýetirer. Eger myhman gelse, tä gazany boşaýança hezzet eder. Horazmyga görä elde bar bolan zadyňy gysganmak Hudaýa betuman bolmakdyr. Gylygy güzel adam Müslüman doganlaryna göwünlik berýändir. Oňa görä artykmaç zadyňy serpa ýapmak sahylyk hasaplanmaýar. Uzypsyz zadyňy ilden gysganmaýan paýlamak hakyky jomartlykdyr. Köp zat bermäge gurbuňyz bolmasa, dileýçini az zat berip urudyň. Az azyk zat bermekde ýagdaýyňyz ýok bolsa, süýçü we owadan sözler bilen gaýtaryň. Göwün etip gelen garyby gapyňdan kemsitip gaýtarma. Baýlyk tilýän zat adamlary edelde paýlanyp goýlandyr. Olara ýagşylyk edip şapagaty we sowaba eýe bol. Kıyamet günü miskinler artykmaç sylaga münasipdir. Horazmyň aýtmagyna görä, dileýçilikde we adamlaryň ýüzüni saraltmakda uly biýagaraýlyk bardyr. Sylag serpa ýüzüni saraldyp amaly bolsa, oňa golaýlaşmagan. Uçypsyz baýlygyň özüne ýetýän bolsa, köp puly toplamak üçin pikirem etmegin. Bu durmuşdan mudama nägile bolup ýörme, ýynçalyp ýat we parahat oýna. Dileýçileriň yaramazlygy we minnetiň agyrlygy birleşse, bedeniň we ýüzüň suwuny ziýan berer. Ýagdaýy bar, ýaşy adam özünden bitýän goldyga göz ýumsa, oňa şondan beter hor homsuluk ýokdur. Reyhan Horazmyga görä, ýagşylyk edenige değmeýän adamlara haýyr ihsan etmek, merhumlara aýdym-aýdyp bermek ýa-da demiriň ýagyny aljak bolup onu gaýnatmak ýalydyr. Gader bilmezlere ýagşylyk etmek şor ýere tohum sepmekdir. Gadaryny bilýän edilen ýagşylyk iň gözel işdir. Nygmatyň gadaryny duýmaýanlaryň edilen ýagşylyk iň harap işdir. Adamlar baý, pukara we aralykda bolanlar diýen üç topara bölünýär. Hudaýyň kanagat sarpasy bilen guruplandyrmakdan garyby jansyzdyr. Özgeleriň tokusyna ýüz bermeýän baýlar serhoşdur. Haýryň köpsi aralyk adamyň elindedir. Mätäçligiň petlik, baýlygyň ulumsulugy için şeriň köpsi baýlaryň we pukaralaryň elindedir. Reyhan Horazmyga görä, haýsy öýe myhman gelse, öz rızky bilen gelýär we olaryň günäsini alyp gitýär. Mertebeli adam hatda emirem bolsa 3 saat gijikdirmeli däldir. Atasy üçün yerinde turmaly, myhmana nahar bermeli, ders öwretýän ustasyna hyzmat etmelidir. Reyhan Horazmyga görä, her bir zatyň zekaty bardyr. Öýüň, ýani howlunyň zekaty ol ýerde myhman jaýynyň gurulmagydyr. Eger sana myhman gelse, oňa özüňde baryny hödürle. Hudaý seni hedet etmek babdan isleýän ýagdaýyňa ýetişdirince, özüňde ýok zaty berjek bolup darjaşma. Horazmyga görä, insanlaryň arasynda 4 gili baglanşyk bardyr. Söýgü baglanşygy, garyndaşlyk baglanşygy, hünär iş baglanşygy we goňşy baglanşygy. Myhmanlaryna we goňşusyna gaty gaýrym söz diýmeýän ýigitlik üçin meni alkyşladylar. Men adamlaryň şöhratyna görä däl-de adamkärçiligine görä goňşy tutýaryn. Howlunyň gowlugy goňşynyň gowlugyna baglydyr. Reyhan Horazmy şeýle diýär: "Mätäç zadyňyzy beýwagt soramaň. Münasip däl adamlardan soramaň, değişdi däl zadyňyzy soramaň. Bolmasa adamlaryň garşylygyna duşarsyňyz. Kim seni mertebe laýyk bilýän bolsa, onuň umydyny unutma, ýumuşyny bitir. Ýanyňa gelýän adamlaryň ýüzüni almasaň we gowmasaň, sen elmydama rahatlykda we eşretde ýaşarsyň. Pelek hatda gizlin zatlary hem tozurýandyr. Ýöne ýagşylaryň amaly hergiz ondurýan däldir." Peýgamber aleyhisselam şöyle diýär: "Söz berdiňmi, onu bozma. Asylly adam wadasyny nygyt we tiz bitirer, biheppe beren sözüni unudur, ýyla teser." Horazmyga görä, her bir zatyň apaty bardyr. Ýagşy işiň apaty onu ýyla çekmekdir. Başarmaýanlygyň üçin öňürti ösünç soramak, beren sözüni ýyla çekmekden haýyrlydyr. Ýaşy ýigit baýlygy bilen awraý gadanar. Ol döwranyň çalışýandygyny ýatdan çykarmasyn. Pes häsiýetden daş bolup, öwge münasip bolanda, onuň baran ýerine awraý hem bilip barýandyr.
Reyhan Horozmi'ye göre mülayim yılgırış üstünlük tuğudur. Haýyşyň bitiriljek dinin alamatydyr. Bitiren haýyşyny şartlanmayan adamın onu bitirdiği däldir. Başarmasaň üçünç soramak aýyp görülmeýär. Pek niyeti bilen doğrutul ödünç birilmeli adamın orany tutýandyr. Öz dostundan pek niyeti bilen razı bolmayan adam ona serpa yapany bilenem razı bolmaz. Peygamber aleyhisselam aýdany: "Sahy adam Hudaýa, halka we cennete ýakyn adamdyr. Husyt adam Hudaýdan, halkdan we cennetden daş doluga ýakyn adamdyr." Hudaýyň dergahynda nadan, sahy, kysyk dindardan ejizdir. Reyhan Horozmi'ye göre puluňy kysyp saklasaň, ol seninki däl, sen onunkusyň. Diňe sowanyňdan soňra dirhem seninki bolup galar. Sebäbi sen pullaryňy haýsy ýerde, haýsy zada sarf etseň, ähli awraýyň hem şonuň ýoly bilen belli bolar. Gurbun ýetse, çäkden geçmän puluňy sow. Baýlygyň az da bolsa zerur ýerde gysylmagyn. Eçileniň bilen pulun köýmez. Ornuna bereket geler. Gyslanyň bilen baýlyk durmaz. Hem awra ýüzüň öwrer. Nira ýönelseň, eýniňe sahabat donuny atyň. Çünki sahylyk her aýby örtüp durandyr. Husyt bolsaň, ähli aýbyň açylar. İnsanyň bar kemini sahylyk ýapýandyr. Horozmiýe göre gysgançlar sahabat noksanlyklar saýarlar. Gaýta gysganýan adam noksandyr. Peygamberimiziň aýdany: "Adamlaryň kadaryny bilmeýän Hudaýa şükür etmez. Adyň kadaryny bilmeýän köpe şükür etmez." Allah'ın bahşeden nimetlerini ýatlap gürlemek şükür, bilmedik sirän olmak nankörlüktür. Reyhan Horozmi şeýle diýär: "Ata-babalarynyň öz oğullarynyň yaramaz ahlaklygyňdan ýokardygyny görýärin. Ähli awraý hormatymyň diňe merdana atalara baglydygyna welin kanagat etmeýärin. Uzun boyu we güýji gaýraty bolan adamyň ýiti kılıçy ulanmakda ýa-da tesýänligi geň galdyrýar. Beýleki maksatlara etýän ýaly tapan adam yer ýüzüni düýesiz piyada geder. Adamlaryň içinde iň noksanlysy işlerini kim kösteli etýän başarjan kişilerdir." Peygamberimiziň aýdyşy ýaly adamlardaky iň yaramaz häsiýet gysgançlyk we gorkaklykdyr. Reyhan Horozmi şeýle diýär: "Eger sen toplan baýlygyny aýaňda kysyp saklap bilýän bolsaň, sen hazynaçy we mäkän goraçysyň. Ýöne bir zady berip belle. Sen onu özüňi alkyş aýtmajaklar üçin jemläp ýörsiň. Bir gün sen toprağa garylarsyň, baýlygyny bolsa özgeler ýer." Allah Taala ýürege düşüngünç pis adamlaryň edýän işine gabahat saýdy we Allah peygamberine: "Eger kopal, daş çörek bolan bolsaýdyň, elbetde töwerek taşyndan dağılıp giderlerdi" diýdi. Hudaýyň beren nymaty hiç wagt hem aýyp görülmeýär. Ýöne Horozmiýe göre adamlaryň käbiri ondan yaramaz peýdalanýar. Peygamberimiziň aýdany: "Adamlaryň iň ýaltasy dua etmäge ýaltanýan, iň gysgançy bolsa salam bermäne gysylýan adamdyr." Reyhan Horozmiýe göre ilden salamyny gysylýan we peýgamberiň ady ağzalanda oňa salavat okamayan adam iň gysganç adamdyr. Öz behbid üçin ýaşy işe çağırylanda kömegini gaýgyrýan adam iň namard adamdyr. Her namazdan soň özü üçin ýaşy dilek etmeýän adam iň ysnat adamdyr. Lukmanyň oğluna beren öwüdi: "Ey oğlum, ýaltalykdan daş dur. Bir işe ýaltansaň, onuň hakyny ödemersiň. Ganyňy gyzdyrarsaň, hak işide sabr etmersiň. Günäler haýsy zat sebäpli köpelýär" diýip Horezmden soranlarynda ol: "Nadanlyk, hırsy dünýälik we perwasyzlyk sebäpli" diýip jogap beripdir. Peygamberimiziň aýdany: "Halal işleýän adam Hudaýyň ýolunda söweşýän merdana ýalydyr. Halal gazanç hakda pikir edip uqa watanyň günäleri örtüler." Ebu Hazım ağaçdan: "Näme üçin alymlar baýlyklaryň gapysyny kakýar? Ýöne baýlar alymlary iýdäp baranoklar" diýip soranlarynda Ebu Hazım: "Sebäbi alymlar baýlygyň hormatyny düşünüp onu talap edýärler. Baýlar bolsa ilimiň gymmatyny akyl ýetirmän onu terk edýärler" diýipdir. Peygamberimizin aýdyşyna göre, eger kıyamat kopsa eliňizdäki ýekeje tüp nahaly oturdup ýetişýän bolsaňyz, şonu oturduň.
Reyhan Horizmi'ye göre baylık toplamayan, pulu ile namusunu koramayan, karındaşlarına barmayan, amanat borcunu ödemeyen ve adamlara dilekçilik etmekten saklanmayan adamda hayır yoktur. Reyhan Horizmi'den Hudaýyň bardygyny nädip bildin diýip soranlarynda ol ırsgally akmagy we mätäç akyllyny gördüm. Şondan many alyp hem durmuşy dolamagyň biziň elimizde däldigini akyr ýetirdim diýipdir. Peýgamberimiz gaýgy aladaňyz az edin. Ogul näme takdir edilse ol bolar. Başda diňe şol geler. Senin goşuk we ejiz diňe bakmazdan saňa ýazylan rızk hökmän suratda saňa barar diýipdir. Peýgamberimiň aýdany oyunda ýa-da çynda aýdylan ýalanyň haýry bolmaz. Çünki dogry söz amanat, yalan söz hyýanatdyr. Dogruçuluk güýçlülüğini, yalançylyk bolsa ejizliğini düşündürer. Başga bir ýerde özüňe göwnüň ýetmek, gopbamlyk edip işini äpet saýmak, günälerin kiçi bilmek adam helak eden häsiýetlerdir. Reyhan Horizmi'ye göre yigit yetişen wagty atasy onu öýermese, ol hem bozuk işlere baş goşsa, muňa atasy günäkär bolar. Atanyň perdelinden öňündäki borçy oňa ýagşy at takmaly, yetişen çağa öýermeli we oňa edep terbiýe bermelidir. Peýgamberimiziň aýdany her diniň gylygy bar, islamyň gylygy haýadyr. Şonuň üçin hem Horizmi'ye göre adam öz awraýyny sakladygyça ýüze nurana bolar. Haýasy gitse cemaly, ýagny gözelligi de gider.